Salam gadyrdan iyilleşler we mähriban doganlarym. Siziň her biriňize Rabbimiziň bereketlerini dilek edýän. Dogruluk ýoly gepleşimede hoş geldiňiz. Bilşiňiz ýaly biz siziň bilen mukaddes ýazgylaryň Ýahýanyň hoş habarynyň 12-nji babyndan öwrenipdik. Bugün bolsa Ýahya 12-nji babyň 12-nji aýatyndan 26-njy aýatyna çenli öwreneriz. Hemişe dogry durmuşda, hakikaty berja edip ýaşamak isleýänler barmy aramyzda? Hemmeler dogry ýaşamagy isleýärmi? Köplenç adamlaryň izi giderli, her bir ýol tapyp kanunlary bozup nädogry hereketler edýänliklerini belki siz hem görýänsiňiz. Käwagtlar adamlar özüniň eden ogurlygyny ýa-da ýamanlygyny, adalatsızlygyny hem dogry hasaplayan wagtlary gaty köpdir. Bir gezek bir kanuny bozan adamy kazynyň öňüne getiripdirler. Ol kaza seredip, "Meniň kazym Hudaýdyr. Men onuň öňünde jogap berýändirin" diýipdir. Kazy hem, "Bu wagt sen meniň öňümde we men kazydyryň. Bu sebäpden ine bu jerimeni tölersiň" diýipdir. Dogry ýa-da hakykat diýenimizde adamlar her kimiň özüne göre hakykatlary bar diýerler. Ýa-da hakykat ýa-da dogry zat näme diýip soraýarlar. Hakykat insanlaryň pikirine, düşünjesine esaslanmaly däldir. Hakykat adalatyň we hakykatyň çeşmesi bolan Hudaýyň özüne we onuň adamzady aýan eden sözlerine, islegine we onuň maksadyna laýyk gelen zatlardyr. Bu sebäpden dogry ýaşamaga bolan gözlegimizi Hudaýyň ýazgylaryndan gözlemelidir we olar esasyna durmuşymyzy gurmalydyr. Köplenç dogry zady etmek, dogry ýaşaýyşda ýaşamak yeňillik bilen gelenok. Muny başarmak yeňil däl. Ýöne dogry ýaşamakda gaty köp syýlyk we hormat bar. Bu sebäpden dogry ýaşamagy biz öwrenmelidir. Bugünkü öwrenjeklerimizde dogry ýaşamagy İsa Mesihiň öwredenlerinden öwrenip geçeriz. Dogry ýaşamak üçin 3 sany dogry ädimleri biz ätmelidir. Birinci ädim dogry zady gözlemek. Ikinji ädim bolsa şol dogry zat bilen öpçün bolmaly. Üçüncü ädim bolsa dogry zatlary berja etmekdir. Ýa-da dogry zatlary öňürtülükde goýmak, ýagny öňürtü tutýandygymyza baglydyr. Öwrenjek bölümimizde bulara ünüs bereriz. Gelin häzir ýazgylardan okalyň. Ertesi gün bayramçylyga gelen uly mähelle İsa'nın Ýerusalim'e gelýänini eşitdi. Adamlar palma şahalaryny alyp onu garşylamaga çykdylar. Olar şeýle diýip gıýgyrşýardylar. Hudaýa övgüler bolsun. Rabbiň adyndan gelýäni alkyş bolsun. Israil padşahyna alkyş bolsun. Edil mukaddes ýazgylarda "Gorkma ey Sion gyzy. Ine padşaň taýhara münüp gelýär" diýip ýazylşýaly. İsa bir taýhar tapyp münni. Şägirdleri şol wagt bu zatlara düşünmediler. Emma İsa şöhratlandyrylandan soňra bu sözleriň ol hakynda ýazylandygy we özleriniň muny ýazylşy edendikleri olaryň ýatlaryna düşdi. İsa Lazary mazardan çagyryp diýerlerine köp mähelle bu wakany gördü. Inni olar bu hakda hemmelere gürrüň berýärdiler. Şonuň üçin İsa'nın görkeden bu gudraty barada eşiden köp adamlar onu garşylamaga çykdylar. Şeýlelikde fariseýler biri-birine "Görýäňizmi? Elimizden hiç zat gelmeýär. Bütün dünýä onuň izine erdi" diýişýärdiler. İsa Mesihiň yer ýüzünde adamzadyň günäsi üçin ölüp soňra ýene-de dirilmegine sanlyca gün galypdy. İsa Mesih Pesah bayramçylygyny, ýagny Israiliň Misir gulçylygyndan Hudaýyň gudraty we
üpçün eden ýolu bilen, ýagny gurbanlyk gudynyň gany arkaly Müslüm üstüne gelen ölüm cezasından halas bolmagyny ýatladýan bayramçylyk döwründe Ýerusalima girýändigini biz görýäris. Sebäbi bu arkaly İsa Mesih adamzadyň baky ölüm cezasından we şeytanyň gulçulugundan halas bolmak üçin özüniň gurbanlyk gudy hökmünde öljekdigini görkezýärdi. İsa Mesih bulary berja etmek üçin gelen Mesihdi. Şonuň üçin ol baradaky peýgamberlikler berja boldy. Bir padşanyň şan şöhratda we halkyň şatlanyp öňünden çykmagy bilen garşylanylşy ýaly İsrail halkynyň we bütün milletleriň baky padşasy bolan İsa Mesih Ýerusalim şäheriniň ilaty tarapyndan şagalanly garşy alyndy. Bilşimiz ýaly İsrail halky we İsa Mesihiň şägirdleri hem şeýle padşanyň geljegine garaşýardylar. Şu taýda bir ünüs bermeli zat ýazgynyň original dilinde halkyň İsanyň öňünden Hosanna diýip ýüzlenip oňa öwgüler aýtmagydyr. Hosanna diýmek, ýagny Hosanna sözi Hudaý halas et ýa-da halas edýän Hudaýa şükürler diýmegi aňladýardy. Halkyň içinde İsa Mesihiň halaskär Mesihdigine iman edenler hem bardy. Ve şol bir hatarda heniz onuň kimdigine dolu düşünmedikler hem bardy. Başga bir ünüs bermeli zat Mesih baradaky aýdylan peýgamberligiň berja bolmagydyr. Öň hem aýdyşymyz ýaly biziň İsa Mesihe bolan imanymyz, ýagny onuň dünýäniň halaskäri Mesihdigine, Rebdigine we onuň eden işlerine inanmagymyz ýöne bir toslanan zat bolman tarihi faktlara, öňden aýdylan peýgamberlikleriň onna dolu ýüz göterim berja bolmagyna esaslanýar. Ine İsa Mesihiň bir taýhara minip Ýerusalime girmegi barda hem öňünden Zakariya peýgamber tarapyndan peýgamberlik edilipdi. Ine bu barada ýazgy şeýle diýe: Şatlan, ey Sion gyzy, şatlan. Ey Ýerusalim gyzy, belend owaz bilen gyýgyr. Ine padşaň saňa tarap gelýär. Adyl hem yeňijidir ol. Ol bir eşege, eşegiňle taýharna minip pes göwünlük bilen saňa gelýär. İsa Mesih ulumsuluk, gedemlik, şöhrat parazlyk bilen Ýerusalime girmedi. Tersine pes göwünlükde, parahatlykda we Hudaýyň şöhratyny gözläp, onuň erkini berja etmek üçin Ýerusalime girdi. İsa Mesih şeýle ulu gudrata, şöhrata, ygtyýara eýe bolsa da, göklerden inip gelen gudratlynyň özü bolsa da, yaradıcı gudratly Hudaýyň sözü bolsa da, olar bilen magtanyp ýa-da ulumsuluk edip gelmedi. Çünkü ol söýgüden, pes göwnlükden, mylaýymlykdan dolu bolan Rebdir. Misal üçin bu barada İsa Mesihiň özü şeýle diýe: Ey argynlar, agyr ýüklüler, meniň ýanyma gelin. Men size dyňşlyk bereýin. Meniň boýunturugymy dakanyňda menden öwrenin. Men mylaýym hem pes göwnlüdirin. Janyňyz rahatlyk tapar. Meniň boýunturugym yumşakdyr, ýüküm yeňildir. Bu sebäpden İsa Mesihiň ýanyna gelenler dyňşlyk taparlar. Onuň pes göwnlüliginden we mylaýymlygyndan öwrenenler janlaryna rahatlyk taparlar. Dünýäniň hökümdarlary ýaly öz isleglerini, öz şöhratyny we islegine yetmek üçin adamlaryň gerdişine agyr ýük goýup, eziyet we kynçylyk döretmek üçin gelmän İsa Mesih tersine
ağır yüklülerin yükünü yeňletmäge, olaryň janyna rahatlyk bermek üçin geldi. Ýöne bilşimi diýäli, İsa Mesihiň ýanyna dürlü sebäpler bilen gelýänler bardy. Mysal üçin Ýewreýler İsa Mesihden köplenç gudratdyr alamatlar talap edýärdi. Başgalar bolsa onuň ýanyna ondan geljek bir başga bir peýda üçin, belki de baýlyk, bereket ýa-da nähildir bir ygtyýar gözläp gelýärdiler. Şeýle İsa'nın ýanyna gelenlerden käbiri hem Greklerden bolanlardy. Bu arada ýazgy bize şeýle diýär. Bayramçylykda awadat etmäge Ýerusalime gelenleriň arasynda birnäçe Grekler de bardy. Olar Jeliläniň Betsaida şäherinden bolan Filipiň ýanyna gelip, "Ey ağa, biz İsa'ny görmek isleýäris" diýip ondan haýyş etdiler. Filip hem bunu Andreas'a aýtdy. Onsoň Andreas bilen bile Filip gidip İsa aýtdylar. Grekler Ýerusalimde Pesah bayramynda näme edýärdiler? Ýazgy bize Israýlyň Yahudy dini däp desturlaryna, Israýlyň ýeketek Hudaýyna iman edenleriň başga halklardan hem bolandygyny aýdýar. Grek halky taryhda hem bilşimi diýäli akyl paýhasyň we bilimiň adamlarydy. Olar bilim, akyl paýhas almak üçin gaty köp hereket edýärdiler. Hatta dünýämizde belli bolan filosoflar hem şol Grek halkyndandyr. Filosofiya ilminiň düýbüni tutanlar hem Greklerdir. Filosofiya sözü Grek sözünden bolup akyl paýhas söýgüsi diýmegi aňladýar. Grekleriň akyl paýhasy bolan söýgüsi gaty beýikdi. Olar bilim paýhas gözläp dünýäniň her bir ýerine giderdiler ve köp wagtyny bu üçin geçirýärdiler. Şeýle Greklerden köpüsi hem Ýerusalimdediler. Bu wagt bolsa olar İsa Mesihi gözlediler ve onu görmek istediler. Bu Grekler Grek atly bolan İsa'nın şägirdi Filip'in ýanyna bardylar. Çünkü Filip Grekleşen Dekapolis şäheriniň goloýundaky Betsaida owasyndan. Belki de Filip'in ady Grek ady bolan soň bu Grekler onuň ýanyna barandyrlar. Filip ýeke özi baryp İsa Mesihe onu Grekleriň gözleýändigini aýtmaklyga çekindi. Ve bunu ilki Andreas'a aýtdy. Ve ol bilen bile barıp bu arada İsa Mesihe aýtdylar. Grekler näme üçin İsa Mesihi görmek istedilerke? Belki de bu Grekler İsa Mesihiň akyl paýhasy, hayran galdyrjy taglimaty barada eşidip, onu görmek isleýändirler. Şu taýda görmek islediler diýenne, ýöne bir İsa'nın boy görkünü, bolşuny görmek isleýänlikleri göz öňünde tutulana. Grekler İsa Mesih bilen duşuşmak, onu dinläp öwrenmek ve ol bilen bile wagt geçirmek isleýärler. Şu taýda bir bellek geçmeli zat, İsa Mesihiň dünýä inip gelen gününden başlap, dürlü yerlerden İsa Mesihi görmäge adamlar geldiler. Ýadyňyzda bolsa, ýazgylarda İsa Mesih heniz inni doğulan bäbek wagtynda günnogordan akyldarlar İsa Mesihi görüp ona secde etmäge gelipdiler. Bu wagt bolsa İsa Mesihiň yerdäki ýaşap, ölüp, direlip, sonra göklere gitmeli wagty goloýlaşanna bolsa, ýagny yerdäki ömrüniň soňuna günwatardan akyldarlar, ýagny Grek akyldarlary İsa Mesihi görmäge we onu tanap, ona iman edip, çyn, dogry ýaşaşa eýe bolmaga gelipdiler. Ýewreýleriň köpüsi İsa Mesihi ret edýärdiler. Emma gutuluş gapysy bütün dünýäniň ähli halklary üçin bu wagt açylýardy. Ýewreýler İsa Mesihiň gudratyny, alamatyny ýa-da çörek ýyp garynlaryny doýurmak üçin onu gözläpdiler we onuň ýanyna gelipdiler. Grekler bolsa İsa Mesihiň özüni görmek isläpdiler ve ol bilen wagt geçirip iman etmek islediler.
İnsan hemişe hem bir zadın ya da kimdir birinin gözlegindedir. Yöne te adam doğru zadı yani özünü yaradan Hudaýy gözläp, onu tanap, çyndan iman edip, Hudaýyň berjek durmuşuna eýe bolýança, hiç haçanam batlyga eýe bolup bilmeýär. Gadyrdan dostum, bugün sen nämäniň we kimiň gözleginde? Näme ýetjek bolup jan çekýärsiň? Dogry ýaşaýyşda, batly ýaşaýyşda ýaşamak üçin dogry, hakykat bolany gözlemelisin. Dogry zady gözläninde bolsa, dogry zada hem eýe bolarsın. Grekler İsa Mesihi görmek istediler. Ve onu görüp, ondan dogry jogaby ve durmuşları üçin gerek bolan hakykata eýe boldular. İsa Mesihiň özüni gözläp gelen Greklere beren jogaby hayran galdırıcıdır. İsa olara şeýle jogap berdi. İnsan oglunyň şöhratlanmaly wagty geldi. İsa Mesihiň şöhratlanmaly wagtym geldi diýenine Yahudiler özleriçe düşündiler. Sebäbi olar asyrlar boýy Mesihiň baky, gudratly padşah hökmüne gelip, olary Rim'iň gol astyndan, eziyetinden halas edip, İsrail'in awraýyny, şöhratyny dikeldip, bütün yer ýüzündäki milletler arasyna ýaýran, Ýewreýleri hem İsrail'e ýygnap, Ýerusalimde parahatlyk tagtyny gurmagyna garaşýardylar. Bular barada mukaddes ýazgylarda Hudaý öňünden wada beripdi. Şonuň üçin İsa Mesih wagt geldi diýenne, ine bularyň hemmesini şu wagt İsa Mesih berja eder diýip, uly galkynma we ruhlanma, şatlyk bilen, hatta İsa Mesihiň şagirdleri hem garaşdylar. Emma İsa Mesih bu wagt birinji gedek gelenne adamzadyň günäsi üçin, gurbanlyk bolmak üçin gelipdi. Ýöne ikinji gedek gelenne, ahir zamanda gelenne, gudratyna we şöhratyna, ýokarda aýdyp geçenlerimiziň ählisini berja etmek üçin geler. Şonuň üçin hem İsa'nyň ine bu beren jogaby adamlary lap geçetdi. Emma wagty gelip, düşünenlerinde bolsa, hakyky şatlyga eýe boldular. İsa Mesih sözüni dowam edip şeýle diýdi: "Men size dogrusyny aýdýaryn. Buğday dänesi ýere gaçyp ölmese, ýeke däne bolup galar. Ýöne öläýse, köp hasyl berer. Ýewreýler hem Grekler hem ölmegi gödöňüne getiren okdylar. Olar ýaşamak üçin, ýaşaýyşy saklamak üçin elinde baryny etmek barada hereket edýärler. İsa Mesih bolsa, özüniň ölümü barada gurrun edýärdi. İsa Mesih buğday dänesini mysal getirdi. Bilşimiz ýaly kiçijik buğday dänesi toprağa düşmese, ösüp çykyp ýene-de köp hasyl getirmez. Däne ilki toprağa taşlanyp ekilmelidir. Soğuk toprağın içinde bir näçe wagt durandan soň, daşy çüýräp, nem çekip, soňra bolsa ösümlik bolup ösüp çykýar. Alımlaryň barlaglary netijesinde bir däneniň milyonlarça ýaşaýyş, ýagny ösümlikler döredip biljekdigi aýdylýar. İsa Mesih bu däne mysal arkaly, özüniň ölümi we täzeden dirilmegi arkaly milyonlarça adamlara ýaşaýyş berjekdigini we ölüm arkaly bize ýaşaýyş gazanjakdygyny aýtdy. İsa Mesihiň adamzadyň günäleri üçin haçta öldürilip, toprağa jaýlanyp, soňra da täzeden dirilmegi arkaly insanlaryň gözleýän çyn, dogry ýaşaýyşyny, ýagny ruhu bol elenlikden dolu bolan, hakyky batlykdan dolu bolan ebedi ýaşaýyşyny İsa Mesih üpçün etdi. Bu sebäpden gepleşimiziň başynda aýdyşymyz ýaly, dogrulukda bagtly ýaşamak isleýänleriň hakykat bolan Mesihi gözlemekleri we oňa gelmekleri arkaly we İsa Mesihiň halaskar we Rebdigine iman etmekleri arkaly Mesihiň ölümü we dirilişine bize berjek ýaşaýyşyna eýe bolup bilerler.
Şeýlelikde insan üçin gerek olan esasy zady, ýagny ebedi ýaşaýşy, günälerden, günä netijesinde dören ruhu ölümden, ruhu bedbahtlıktan, şeytanın gulçulugundan halas bolmagy, ýagny dogry bolan iň gerekli zady İsa Mesih bize ölümü ve dirilişi arkaly berýändir. Şonuň üçin dogry ýaşamak üçin birinji ädim dogry bolany, ýagny İsa Mesih'i gözlemekdir ve ona gelmektir. İkinji ädim bolsa, İsa Mesih'täki ajaýyp gutuluşa ve ebedi bolalyn ýaşaýşa eýe bolmakdyr. Şol ýaşaýşy kabul etmekdir. Üçüncüden bolsa, dogry zatlary berja etmekdir. Ýagny İsa Mesih'in izine erip, onun hakykatlaryna wajib diýip öwredenlerini berja edip, Hudaýyň şöhraty we paçalygy üçin ýaşamagymyzdyr. Bu arada İsa Mesih ine şeýle diýdi: Bu dünýäde janyny söýýän onu ýitirýändir. Emma bu dünýäde kim janyny ýigrenýän bolsa, onu baky ýaşaýyş üçin saklaýandyr. Bu dünýäde janyny ýitirmek isleýän barmy? Biz yer ýüzünde wagtlaýyn bolan ömrümizi şeýle söýýäris. Onu ýitirmek islemeýäris. Bu dünýäde öz özüni söýýän, diňe öz bähbidini gözleýän, hakykaty söýmän, diňe özüniň arzu hyýallaryny, isleglerini, maksadyny gözläp söýüp ýaşaýan janyny, ýagny durmuşyny ýitirer. Çünki janyny küýseýän, gözleýän, diňe Hudaýyň berip biljek durmuşyna, ebedi ýaşaýşyna hiç kim Hudaýsyz ýetip bilmez. Emma kim Hudaýyň dogrulygyny gözlese ve Hudaýyň İsa Mesih'te bize üpçün eden durmuşyna eýe bolup, şol durmuşda Hudaýa hyzmat edip, Hudaýyň şöhratyny, onun hormatyny, beýikligini söýüp, onun paçalygy üçin alad etse, onda beýle adam baky ýaşaýşa eýe bolanlar we baky ýaşaýşda hem beýle adamyň durmuşy dowam eder. Çünki şeýle adam Hudaýa we onun şalygyna degişlidir. Gadyrdan iýleşim. Sen kimi söýýän? Öz özüňi, öz maksat niýetlerini bu wagtlaýyn dünýäde wagtlaýyn bolan ömrüňe gulluk edýärmisin? Öz maksatlaryňa ýetmek üçin durmuşyňda bolan günäli höweslerini, isleglerini söýýärmisin? Bulary edip, özüň janyny hemişelik ýitirjegiňi bilýärmiň? İsa Mesih'in bu sözler arkaly bize öwredýänleri biziň özümüz üçin, ýagny menmenligimiz üçin, günäli islegdir höweslerimiz, erwet günäli zatlar üçin bolan hyjywdyr arzuwlarymyz üçin, diňe özümüziň bähbidimizi gözläp ýaşamaklygy ýigrenip, günälerimiz üçin ruhu taýdan ölmegimizi öwredýändir. Özümüzi söýüp ýaşamagyň deregine, ünsümüzi özümizden aýryp Hudaýa gönükdirmek ve İsa Mesih'in bize öwredýänlerini berja edip ýaşamagymyzy isleýär. Şonu biz hakyky bagtlyga eýe bolarys. Yer ýüzündäki wagtlaýyn zatlaryň gaýgy aladalaryna başagay bolup, olaryň aslynda galman, öz maksadymyzy öňe sürüp, menmenligimiz üçin ýaşaman Hudaýyň şalygy ve onun şöhraty üçin ýaşamagymyzy İsa Mesih bizden isleýär. Bu arada ol şeýle diýär: Siz öňürti Hudaýyň paçalygyny, onun dogrulygyny agtaryn. Şonda bu zatlar hem size onun üstüne goşulyp berler. 19-njy asyrda ýaşap geçen belli hoş habarçy ve Ashley Down adly yetimler öýüniň esaslandyrjysy ve ol öý arkaly müňlerçe yetim çağalara ýardam eden İsa Mesih'in gullukçysy George Müller durmuşuna Hudaýyň ýolunda ýaşamagynda ýardam eden çözgüdi barada ine şeýle diýär: Men bir gün öldüm. Dolu öldüm. Şeýle diýärke ol dolu yere çenli egilipdi. Ve sözüni dowam edip, ol gün men George Müller üçin, onun pikirleri saylap ileri tutýan zatlar üçin, gowy görýän zatlary,
ve islegleri üçin öldüm. Men ol gün dünya üçin, ýagny dünýäniň meni taryplamagyna ýa-da pese gaçyrmagyna we doganlarymyň we dostlarymyň maňa baha berip arşa galdyrmagy ýa-da kemsitmegine bolan aladalarym üçin öldüm. Ve şol günden başlap bolsa men diňe ýeketäk Hudaýyň razylygyny gazanmak üçin ýaşamagy öwrenip başladym. Gadyrdan dost, sen kimin razylygyny, hormatyny we sana baha bermegini gözleýärsiň? Dünýäniňmi? Adamlaryňmy? Ýa-da özüňi yaradan, özüňde bar bolan ähli zatlaryň çeşmesi bolan, söýgüden, merhemetten, adalattan, gudrattan dolu bolan Hudaýyň razylygyny we hormatyny gözleýärmisin? Hudaýy söýýänleri, onun gullugunda bolup, Hudaýyň paçalygy üçin ýaşaýanlary, Hudaýyň hakikatyny gözläp, onu söýýänleri, Hudaý sylaglap hormatlaýanlar. Şonuň üçin İsa Mesih ona iman edenlere şeýle diýdi we hakyky batyllygyň sirrini bize aýan etdi. Kim maňa hyzmat etmek isleýän bolsa, izma ýersin. Men nirede bolsam, meniň hyzmatkarym hem şol ýerde bolar. Maňa hyzmat eden adamy atam, ýagny Hudaý hormatlar. Hakyky batyllyk İsa Mesihiň izine erip, onun öwreden hakykatlaryny, akyl paýhasyny öwrenip, Mesihiň hyzmatyny etmegimizdedir. Ýazgylar esasyna halaskar we Rebbi hökmüne iman edip, ona hyzmat edenler İsa Mesihiň ýanyna, baky cennet mekanyna, Mesihiň üstünlüklerine we bereketli ýaşaýyşyna bolar. Ve bu hak imanlılar Hudaýyň hormatyna eýe bolarlar. Bu wagt bolsa, goý Rebbimiz Hudaý siziň kalbyňyza we durmuşyňyza baha berip, nirede duranlygyňyzy size aýan etsin. Eger hakyky batlyga we dogry ýaşaşda ýaşamak isteseňiz, onu bu öwrenip geçen bu üç ädimimizi berja edin. Birinciden, hakikatyň çeşmesi bolan Reb İsa Mesihi gözlän we onuň ýanyna gelin. İkinciden, İsa Mesihiň ölümü we dirilişi arkaly size berjek täze ýaşaýyşyny kabul edin we munyň diňe ol arkalydygyna iman edin. Ve üçüncüden, Hudaýyň Mesihde beren bu täze ajaýyp ebedi we bolelin ýaşaýyşyna Hudaýyň hormat sylagyna laýyk durmuşda. Onun buyruklarını bize öwreden ajaýyp taglimatlaryny berja edip, Hudaýyň şöhraty we hormaty üçin ýaşaň. Rebbimiz size pata bersin.